Salam eziz watandaşlar! Şu wagtky Türkmenistanda bolup geçýän zatlar, Türkmenistanda döwlet edara kärhanalary dürli sebäplere salgylanyp, býujet işgärleriniň pul pul ýygnaýarlar. Pul ýygnamak çäreleri ýyllaryň şygarlaryny satyn almagyna, tebigaty goramaga, mekdeplerde abatlaýyş işleriniň geçirilmegine ýa-da pagta ýygym möwsümine gönükdirilip bilinýär. Hem-de Täze ýyl baýramynda çagalara sowgat alyp berjek diýýärler. Şol sowgatlara ene-atalar pul tölemeli bolýar. O pulam 50 manatdan adam başyna tölemeli. Her ene-ata aslynda isleýän zatlary şu 50 manat bermän özleri sowgat almak isleýärler, ýöne olar kabul etmeýärler Türkmenistandakylar. Şeýdip Türkmenistanda halkyň halkdan bu pul urýarlar karoçe. Şu wagta çenli şu Türkmenistanda türkmenleriniň düşünmeýän käbirleriniň düşünmeýän sözlerine gowja seretseler her ýerde pul. Näme üçin pul? Halkdan ogurlap otyr. Bolýa aýdaly sekizinji martda gyz baýra aýal maşgalaň gyzlaryň zatyň baýramçylygy. Şonda 60 manatdan pul berýärler baýramçylyk diýip. Şony aýdyp çagalar üçin, kiçijik çagalar, körpeler üçin podarka bermek üçin ilki ene-atalaryna pul alýar, şol ene-atalaryna 50 manat alan puluny şoň 25 manadyna arzan bahadan sowgat alýarlar, täze ýyla diýip. Ondan soň 25 manadyny öz jübüsine geçýärler. Şeýdip halkdan ogurlaýarlar.